Türkmenistan'a tutsuk edilen studentin kakasynyň mazaryna mazar daşyny oturtmak gadagyn edildi. Türkmen häkimetleri goloydy Türkmenistany uzak möhletli türme tutsuklugyna höküm edilen Ömrüzok Omarkulyýowyň aradan çykan kakasynyň mazaryna mazar daşyny ýa-da islenlik belgini oturtmagy gadagyn etdiler. Bu barada Türkmenistanyň alternativ habarlary saýty öz şeşmelerine salgylanyp habar berýär. Saýtyň ýazmagyna görä merhumyň aýaly gyýyllary bol orta mekdepde taryh mugallim bolup işleýär. Onu 26-njy ýylyny oba geňeşligine çagyryp merhumyň mazaryna onuň ýaşan ýyllaryny we adyny görkezýän mazar daşyny oturtmalygy berk tawsyrýarlar. Tawsyrgy bererler özleriniň kimligini tanyşdyrmaýar. Haçan gyýyllary bol olaryň maslahatyna eýermejekdigini aýdanly oňa gyýyllaryň hakda oýlanyp aralmak haýwatyna atýarlar. Türkiýanyň Osmaniýe şäherine ýerleşýän Gorkut Ata Uniwersitetini okap ýören wagty fevralyň aýagyna aldy we salanyp Türkmenistana ekdilen soň tutsuk edilen Ömrüzok Omarkulyýowyň dostluk şäherine ýaşaýan 50 ýaşly kakasy Şirinbay Omarkulyýew may aýynyň 1-nji ýarymynda ýüreginden tutup aradan çykdy. Türkmenistanyň Kronikasy neşri merhumyň Lewap vilayatynyň galkynyş etrabynyň gonumçylygyna jaýlananyny habar beripdi. Türkmenistanyň alternativ habarlary proýektiniň habar bermegine görä, merhumyň ýzyny galan aýaly we iki gyzy ýerli häkimetleriň basyşlaryna sedewar bolýar. Tahyň çeşmesi Ömrüzogyň ejesiniň çar tarapdan basışlara duçar bolýanlygyny, oňa hem jaň edilip hem gürrüňdeşlige çagyrylyp ogly we wepat bolan adamsy barada dymmagyň tawsyrylýanlygyny habar beripdir. Mundan özel azatlyk, howpsuzlyk gulluklarynyň ýas ýerini gabawda saklaýanlygyny, hatta ýasa baran adamlaryň suraty alınıp soňra polisiýada soragy çekilýänligini habar beripdi. Azatlyk radiosynyň başga bir çeşmesi merhumyň kyrkynyň bellenmeginiň öňü süýresinde beren maglumatyny häkimetleriň gysyşy sebäpli köp adamyň ýasa barmakdan asla çekinýänligini aýdypdy. Owadoşlary onuň ogly syýasata goşuldy diýip köpüsi ýasa barmakdan hem çekinýärler diýip çeşme maglumat beripdi. Ömrüzok Omarkulyýew Türkiýede türkmen talipleriniň raýdaşlyk jemgyýetini döretmäge gatnaşýar. Hökümeti değişli bolmadyk guramanyň resmi Facebook sahypasynyň ma'lum boluşyna görä, raýdaşlyk jemgyýeti 2-nji ýanwarda öz işine başlaýar. Omarkulyýew özüniň alyp barýan işleri barada 21-nji ýanwarda Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşigine çykyş edýär. Guramanyň Facebook sahypasyna iň soňky ýedek 12-nji fevralda Türkiýede okuyan we işleýän türkmenistanlary saýlawa çagyryp maglumat çap edilýär. Şondan soň Azatlygy el ýeterli maglumatlary görä Omarkulyýew 14-nji fevralda Türkmenistanyň Türkiýedäki elçixanasynyň howandarlygyny Aşgabatda barýar. Ol 22-nji fevral güni ýurtdan çykmaga synanýar. Ýöne häkimetler muňa ýol bermeýär. Azatlygyň bir näçe çeşmesiniň maglumatlaryna görä Ömrüzok Omarkulyýew ýapyk suwdyň netijesinde 20 ýyl türme tutulgyna höküm edildi. Ol häzirki wagtda Owadan Nepe türmesinde saklanýar.